Ine şol bizim şol kümsüklüğümüz ine bizi şu dereceye getirdi. Derece diýenim goşadyrnyg üçin. Mundan başga näwürler bizim başymyzda bar. Men onu soňra aýdyp biljek gel, ýöne şu ähli umumy dymyşlyk dowam etjek bolsa, bizim gelejegimiz gaty garanky bolup görünýär. Ýöne şu bennäme sebäp diýilen bir türkmeniň bir sözü bar. O näme sebäp? Ine şu mahal ýurdun daşynda bolup geçýän syýasy ýagdaýlar. Orsiýet bilen Ukraina arasyndaky gidip duran uruş. Şun netijesinde Türkmenistanyň halky bilen bilelikde ýagtylyga çykmagy mümkinçiligi bar. Men onu ýa bir näçe gezek aýdyp gelýän soňky 7-8 aýynda dowamyn. Ol näme? Ýene bir gezek gaýtalap aýdy. Eger şuňky alınıp barlayan uruşda Ukrayn halky öz azatlygy üçin, öz territorial bütewligi üçin, öz döwleti üçin, öz gelejegi üçin alyp barýan uruşunda ýeňiş kazansa, eger Putiniň rejimi şol ýeňişiň esasynda sinse ýa düşürilse, tagtdan diýmek Türkmenistanyny, şol sany bütün Merkez Aziýada da syýasy ütköşüklikligiň boljaklygy ikusda hökmen bolar. Ýöne ol gün haçan boljak, haçan geljek, haçan ýeňiş gazanyljak? Ya Ukrayn halky gany öküp gyrylyp oturlýança türkmen gapdalla çigit-çigitläp oturmalymy? Ya da odu özüňe bas ötmese KSK diýilen prinsipe eýerip, bizim enne öz hak hukuklymyzyň uğruna çykmalymy? Ya ýokmy? Onu ne sizin çözgüdüňize goýan watandaşlar. Ýurdun içindäki ýagdaý öwürlikli däl, men habarlaşyp durun, günne nasy jaňlaşyp dur, hat gelýär, ýazyp durlar. Sağ bolsunlar, yerli ýerden dümli dostan, vilayetlerden, etraplardan ýagdaý düşündirip aýdyp durlar. Inni halk ýuwaş düşünüp başlady, belan körügi nerede? O bolan bilýärler ýöne bir adamda mı hadýada? Inni şol bütün anlyp barlayan döwlet siýasaty diýmän, döwletiň diýdim zorluk siýasaty diýip aýsagan boljak da. Häkimeti basyp alarlar. Şolun siýasatyna inni halk göz ýetirip başlady. Ol bir adam ýa bir topar bilen baglanyşyk kildär, bu bir sistemadygyny halk düşünüp başlady. Inni şol maňa mysal edip ýazýarlar da işçilik barady, men size şonu getiren düýneli şu habar. Haşon aýdýar, Halmurada biz diýär, şu ýurdun içindäki haryp gytçylygynyň esasy meselesini ýa sebäbini eýen bilýärsiz. Şu taýda aýdýar, şu esasy sebäp şuňa diýär, haryp gytçylygyny diýär, gymmatçylygyny da diýär, gytçylygyny diýär, gymmatçylygyny diýär. Ýa-ni işçilik sebäp bolýar. Ilatyn hakykatdan diňe büdjet işgärler döwletden aýlyk alýar diýip aýdaý. Mesalan, ol aýlygym gömürtük ýagdaýda ady aýlyk ýöne ol güllüge de ýetenek sebäp aýdyp durlar. Mesalan, mogul aýlyk alsaň, oňa pul tölemeli, muňa mekdebiň remontyna, onusyna, munusyna garat şähre etraba gelen komissiýa garat sanasan olun aýlyk däl, olun jebir. Ýöne şoňa da gaýl bolýar, sebäp iş ýok. İşçilik diýip aýdýar. Indi şol işçilik, meselem aýdýarlar, ine döwlet dukanyna diýeli bir haryt geldi. Şol harytyň bahasy aýdýarlar 1 manat. Şonu satyjy 1 manatdan satmaly bol, ýok, şol özüne satyjylar da çağırklamak üçin pul gerek, ýa şo magazin alan üçin ýa oturan üçin öz saklayan ornu üçin aýba-aý ertip bermeli pul bar. Häkimlige, polisiýa, möhemme, ýene prokuroru görlähede garatken mugut paýlamaly. Ýöne olaň öwüzüne bir pul bilen dolmaly. Olar äkediler mugut harydyň öwüzüni. Dukançy öz töläp bilmedimi? Şoň üçin ol gelen harydy 1 manat bolsa, gapyň ýeňsesinden, dukanyň ýeňsesinden 2 manatdan satýar, alyp satarlar. Olaram ähli harydy alyp gidip, ýene de aňyrda şol öz gapysyndanmy, hojalygyndamy ýa aýlap satýarlarmy dukançylar bar. Şolary satýar, 3 manatdan. 3 manatçı aýlap satýar 4 manatdan.
Ol aňyrdaky ýene birini satýa 5 manatdan. Gara iň soňky alyjy çelli. Injin azyp çöregi mezur bolan adama gelenni şol 1 manatlyk haryt pesinden 5 manat bolup ene şol işigine düşürler. Şeňmi? Şu aralykda, şu iki aralykda ýene de 4 adam öz maşgalasyny eklemek üçin ene bahany 100 göterimden galdyryp ene harydy gymmatlady ýani. Ene bolýanda halk indi şonu maňa düşünürip aýdyp berýär, dünkü gelen hatdy. Ene ozal şu düşünje ýok da adamlarda. Indi bar. Diýmek, döwlet, hökümet adamlary ya grazdanlary watandaşlary iýleşlemedi, iş bilen üpçün eden iş orunlary bilen. İş orunlary bolsa, diýmek, şol işlejek ya başarjak adamlar hökmen tapylar. Şol iş oruna münasipdär bolsa ya ýörete kurs geçmeli bolsa adam gidip okar. Soňra geler şol kärini, hünerini eýelik eder. Ýok, bulara halk hem kördekin goýýarlar. Hiç tadı goşuşmasyn, gatyrşmasyn, bilmesin, duymasyn diýip. Hemem ikinciden hem şo kördekin halkady iş ýerini üpçün eden. Şeňmi? Şu hatta şu köçe süpürjü ya tam süpürjü bolup işe durjagym bolsa $1000 akydip para bermeli. Yani dolanmış edarasına. ZKH. Ha? Binahil beyle vali. Şudatlar yok da bizde 30 yıl mandan o. Şunu hökümet yuvaş-yuvaşdan yankı nurvatın towlap halkyny gul derejesine getirdi. Ne bolýanda? Şoň üçin o adamlar şoňa düşünüp aýdy, eger de iş ýeri bolsa, aýlyk güllükler törenip dursa, haryt almagy adamlar mümkinçiligi boljak diýip ýadylar maňa. Aýlyk ýok, iş ýok. Ana ondan adamlar az. Näme bilen meşgul bolýarlar? Ogurluk bilen meşgul bolýarlar esasen. Döwlet emlakmy, şahsy emlakmy, näme bir ýerde bir zat tapsa, adam pahyr bir zat iýmeli, özüm iýmeli, maşgalasyna meklemeli. Nädip diýen soragy her bir adam özüçe jogap tapdy. Bu taýda kimi günahkarlajak? Esasen zat iş ýerini üpçün etmeli, hökümet bar. Ya bizde ýanky şahsy firmalar ýok. Aýdaly ýere ýetçiligi ýok şahsy. Mülkler ýok. Ondan adamlar nädip iş gazansyn, ýer gazansyn, gazanç etsinler. Ýok da. Ýoklar nädip barça hökümet üpçün etmese onu diýmek çasny sektor üpçün etmeli. Bizde de çasny sektor ýok. Onu başlanmacı biraz bardy, o adamlar tawuk ferma açanmaly, sagyr ferma açanmaly. Oňam hemmesini ýanky tokly semreden ýaladip olara ayaga durmaga mümkinçilik berdi. Soňra bulan gelip hemmesini başyna aldylar, elinden hem emlägini aldylar, özlerini ýok etdiler. Indi bizde orta grup millet ýok Türkmenistan. İslendik döwletim ykdysadydy. Men aňyrybaş ykdysadyçy diýip aýtman, ýöne özi ýaşap oturan döwletimden çen tutup aýdýan, ýa o kandatlym bar. İslendik döwletim öme ýanky ykdysady güýji döwletiň, milletiň şol orta grup ilat bar da, orta grup diýip kim aýdylýar? Şol orta ýaşaýyşda kadyn. Aýlygy güllügi ýeterlik, maşgalasyny dolandyryp bilýär, ýylla bir gezek, iki gezek gidip daşar döwletlerde diň jarp bilýär, gapysyna maşyny bar, gurulgy jaýy bar. Hemme zat üpçün. Ine şonu orta grup diýilýär. Ondan şu orta grup ilat 60 göterimden ýokary bolsa, şu döwletiň hemmesi zady gülýär. O galan ondan aýdyl 60'dan göterilen bolsa 40 göterimi galýar. 40 göterimiň aýdyl 30 göterimi ýa 25 göterimi baý adamlar ýa aşa baý adamlar diýil. Olur. Şu galan 15 göterimi galýar. Şu baý adamlardan alınýan salgydyň möçberi şu garip adamlary doly eklenç ýa-da üpçünçiligi ýerine ýetirýär. Ondan o döwletde gariplik ýok. Dogry düşünün.
Bizde şu zatlar şu sisteme ýola goýulmansa, ine halkymyz nan atly halk piyada. Şu atly nany kowalap tutmak uğruna ılgap bir günem ýykylyp galýar. Ine ana size diýir mysal Türkiýedäki biziň ine iş migrantlarymyz, biziň watandaşlarymyz 50 ýaşa ýetmän ýykylyp ýatylar. Bir topor hana mazarçylykda. Galanyn şobor. Eger şeýdip ýaşaljak bolsa, bir günüm hoş günüm diýip ýaşaljak bolsa, ertesi gün adam pahy tapdan düşenden soň neýlesin? Kim gelip şulan golundan tutjak ýa elinden? Kim kömek etjek? Indi Türkiýedäkilerin bir-birine kömek edip bilen aga. Soňky bir ýylyň dowamyny görüp otyrym tendensiýa nira bar ýani. Sebäp o taýda da ine haritlar gymmatlak gidip oty inflasiýaň netijesinde. Ine biz nira barmaly?